Hemmeňize salam dostlar. Bugün täze videoda görüşýäs. Bugünkü videomuzda ingliz dilinde atlaryň nähili ulanýanlygyny öwreneriz. İngliz dilinde atları öwrenmek için ingliz dilinde atlaryň iki topara aýrylýanlygyny iň başynda bilmemiz gerek. Olar countable and uncountable nouns. Bu näme demek? Sanap bolan we sanap bolmayan atlar. Sanap bolan atlaryň birlik sanları we köplük sanları var. Gelin görelim olar nämemiş? Mesela a book bir kitap manasını berýär. Two books iki kitap. Şulaydy serkin dostlar. İki kitap ve s harfleri. Bu ler goşulması manasını berýär. İki kitap. Indi biz berde Türkmence geçirenimize iki kitaplar diýmemize gerek ýok, doğrumu? İki kitap diýenimize onun köplük sanlygyny bilýäs. There is a book on the table. Stolun üstünde bir kitap var. There are three books on the table. Stolun üstünde 3 sany kitap var. Atlaryň birlik we köplük sanları. Pencil birlik san, pencils köplük san. Bu galam ve galamlar manasyny berýär. Book kitap. Books kitaplar. Notebook not defteri. Notebooks not defterler. Girl kız. Girls kızlar. Bird kuş. Birds kuşlar. Indi bir zada aýtyp geçen dostlar. Şu ýaşyl meýdançanyň içinde gören sözlerimiz, yani normal ýagdaýda ingliz dilinde atlaryň birlik sanlarynyň izine s harfini, yani şu s harfini goşup köplük sany, yani plural geçirilýär, doğrumu? Ýöne käbir sözlerde s harfi goşmak ýetenok. Misal üçin es şuňaly goşulýan atlar hem bar. Books gutu, boxes gutular. Muny näme üçin öňünden, yani e harfim double nitini gele? Sebebi box. Yani bu sözün yani birlik sany hem, yani h bolup gutarýar, doğrumu? H-dan sonra s, yani bir hil gelişenok, yani aýdanymyzda gelişmesi üçin es goşulýar. Fox tilki, fox tilkiler. Tomato pomidor, tomatoes pomidorlar. Üns berenin dostlar. İngilis dilinde eger bir söz o harf bilen gutarýan bolsa, onuň hem izinden i we s harfleri goşulýar. Tomatoes. Branch. Bu bir şaha demek. Misal üçin bir ağacyň şahasy. Branches, yani köplük sany plural edilmek üçin es harfleri goşulýar. Ene şu j we h harfleri bilen gutarýan bolsa, hökmany ýagdaýda plural edilmek üçin es goşulýar. Glass stakan, glasses stakanlar. Şu taýda da üns beriň. Eger bu stakanyň köplük sany, yani stakanlar etmek üçin izinden şu taýda ýene bir s goşan bolsak, 3 sany s harf böyle hatara giderdi, doğrumu? Bu yani gelişenok, yani aýtmaganda gelişenok seretsen gelişenok, yani o sebäpden yani es harfleri goşulýar. Bir sonraki sözümüz class. Bu sapak. Classes sapaklar. Dish dishes. Egerde ingliz dilinde bir sözümüz s ve h harfleri, yani bu ikisi şa bolup okalýar. İngliz dilinde bir sözümüz şa bilen gutarýan bolsa, onu plural
etmek üçün yine es koşulýar. Diş demek gapçanak ya da nahar mannilerini berýär. Bu da gapçanaklar ya da naharlar mannisini düşünüz. Wish bu arzu. Wishes. Malades horaz. Wishes arzular. Quiz. Quizzes. Bu test ve testler. Buzz. Vızıldı. Buzzes. Vızıldılar. Wolf. Möjük. Wolves. Möjekler. Ştadin söýräs dostlar, eger ingliz dilinde bir sözüňiz fa harfinden gutaran bolsa, muny köplük sanyna geçirmek üçin wa we es harfleri goşulýar. Şunlukda wolves bolýar we möjekler. Leaf yaprak, leaves yapraklar. Life ömür, lives ömürler. Ünsveren f ve e harflerinden gutarıpdyr. Bu şunňal gutaryan sözleri köplük sanyny geçirmek üçin ýene de es yani va ve es harfleri goşulýar. Knife bıçak, knives bıçaklar. Family maşgala, families. Şuňa ünsveren dostlar. Haýsy harf bilen gutarıpdyr we bu harf bilen gutaryan sözler nähili plural geçirilýär. Families bu da maşgalalar. Lady zenan, ladies zenanlar. Yan gören sözlerimizin ehlisi regular nounslar. Ve şu taýda gören adlarımız ehlisi irregular nounslar. Misal üçin serdiňene biz normal ýagdaýda ingliz dilinde bir sözü plural geçirmek üçün izinden s ya da es harfleri goşulýardy, dogrymy? Ýöne bu şu taýda gören, şu wagt ekranda gören sözlerimize onuňa etip bolanok. Misal üçin child. Bunu köplük sanyny geçirmek üçün childs yani diýip bolanok muny. Ýalňyş bu ingliz dilinde. O sebäpden çağalar demek üçün children diýmemiz gerek. Man bu adam. Man adamlar. Woman bu ayal maşgala. Women ayal maşgalalar. Person bu insan manysını berýär. Ve people insanlar ya da adamlar. Mouse sıçan, mice sıçanlar. Bu ýerde gören adlarymyzda uncountable nounslar yani bulary sanap bolany düşünüňiz. Yani bu şu sözlerimizin köplük sany yok yani hiçkili dünýäde yok. Love sevgi, work iş, progress ösüş, water su, air hava, health sağlık, time wagt, money pul, sleep uyku, help kömek. Misal üçin diýelim dostlar. Daşary ýurda çykdyňyz we azyk haretler satylan bir markete, dükana bardyňyz, dogrymy? Baryp maňa 2 sany su berdi. Yani türkmen dilinde bu bolýar. Ýöne ingliz dilinde give me 2 water dip bileňiz ýok, düşünüňiz? Ya da 2 waters dip bolanok yani bu ýalňyş. Bu şey ýalňyş. Bu sebäpden ingliz dilinde yani 2 baklaşka su isleýän bolsaňyz, näme diýip aýtýaňyz? Please give me 2 bottle of water. Düşünüňiz? Yani 2 baklaşka su. Videomu görýäňiz üçin köp sag bolun. Thanks. Any questions? Nähili birdir soraňyz bar bolsa, meni şu Instagram adresinden ya da şu Twitter adresinden tapıp sorap bilersiňiz. Özüňize gowy serdiň. Bye bye.